Orsiyetin gözükçülüğündäki Krimde pensiyadaki ýaşaýjylar pensiyalaryny almak üçin uzak nowatlarda durýarlar. Köp adam Orsiyetin Krimi Ukrainadan bölüp almagynyň netijesinde emele gelen administrativ keskinçilik sebäpli pensiyalaryny haçan alyp biljegini bilmeýändigini aýdýar. Käbir pensionerler bu ýagdaý barada habar berýän jurnalistlere batyş edýärler. Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon Awganistandan halkara goşunlarynyň çykarylmagynyň soň ýurdy goldamagy wada berdi. Rahmon we Awganistanyň prezidenti Hamid Karzai iki taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça ençime ulalaşyga gol çekdiler. Rahmon halkara Nowruz festiwalyna gatnaşmak üçin Kabula tapar eden ençime regional liderleriň biri. Kırgızstanda 30'a golay protestçi önkü prezident Kurmanbek Bakiýewiň hökümetde işlän korrumpirlenen resmileri wezipelerinden aýyrmak boýunça kanun kabul etmäge çağırdylar. Bakiýew 2010-njy ýylda hökümete garşy protestleriň netijesinde wezipesinden çetleşdirilipdi. Orsiýetiň paýtagtynda bir näçe adam Gurulşok ministrliginiň öňünde jemlenip gozgalmaýan emlak bilen bagly guman edilýän galyplyklara garşy protest geçirdi. Olar häkimetleri hususy ýaşaýyş çaýlaryň gurulşynyň uzaga çekmegi bilen bagly ýagdaýa goşulşmazlykda aýpladylar. Protestçiler özleriniň tölen jaýlaryna ýem 12 ýyllap garaşýanlygyny aýtdylar.